Türkmençilikde iki doganyň aýalyna elti diýilýär gelnejeler. Türkmençilikde iki sany sögüşen eltä näme diýilýär? Ohho. Telefon nädir bu gelneje? Telefon. Bize eltilenler dogan ýaly görüşýär. Eger-eger sögüşen eltde Amansoltan eltinlerim. Öldür ýaly eltiňden gorkýaň sen şoň üçin şeýdip otyrň. Häzir körpe gelin bolýar-a. Hawa. Dört-bäş ýyl bor, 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 bolýar, bolýar diýýär. Soň bar-a, tüweleme dogumlanyp başlaýar. Göçürip urýarsaň özüne gollar bilýäňmi? Eý, bir-birden bar-a, bir-birden haklaşyp. Sen näçinji gelin? Ikinji diýýär, iki. Ikinji bolsa ikinjide dobry bolýara bular. Hany birinji duh alynýan elti şo bolýada ikinji duhuny. Ula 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 dahylyja göçsem diýip uje planyny biçip goýýa kişiler gelmäkä. Şo türkmençe Dörtgulyjy Dörtgulyjy üstüne ne öňki bergi üstüne oşatdy al. Nesip etsin. Eý. Görýäňmi gelneje gowy ýat tutdurypdyrlar. Ýok Dur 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 indi. Bu da eltiňmi? Baba. Hany hany. Ine hä. Bir metrden golaý oturyp bolanok diýýär. Wah men näme diýen gelneje bagtly bagtly bolmalam bolýar. Giň bol, giň bol. Hana bagtly nima diýip bir barmagyny kaşyp. Näme beýdip görkezýäň? Hana bagtly. Diýýär, şeýle diýýär ýaş ýaş. Prosto gelinlerine gahar edip uje awtomat režime geçipdir. Bolýar, bolýar, bolýar. Bolýar, ýeri agzybirlik bolsun Allajan. Biri diýýär, firma gelýär diýýär, Salowmaleýkim, siz täze buhgalter gözleýär diýip ýa, neme reklama etdiňiz ýa. Olam aýdýar, hawa, hawa, täze buhgalter gözleýär, könänem gözleýär, haramzada. Şuny aýtmalymy? Şuny aýtmaly diýýärler. Kaka. Gel oglum gelsene. Serediňä kaçelýany şu ýerden etsek bolýamy? Gowy, gowy bolýar şu taýdan. Kaçeli ýagşylaý kakyna şuny diňle. Şuny aýt diýýärler. Da. Şuny aýtmalymy? Şuny aýtmaly diýýärler hawa. Her zat tapýaňyz-a ýa. Ýa-tow. Ýok, adamlar muny aýtjakda başga bir gowy aýdym gelýär. Aýdym Hommetjan, bul aýdym goýaly. Goýaly, Gel meň bul aýdym, ýanyma. hawa. Serediň-ä. Täze bir gowy aýdym gelýär. Proýekt, ideýa, ine, şul oglanyňky. Tema näme baradadyr öýdýäň? Pikirleniň, hemme zat aýtjak däl. Pikir beriň, pikir beriň. Essalawmaleýkim Armanda bu gün Ýagşy Show Production bilen Lebap welaýatynda Çärjewde Bagt köşgi toý mekanynda toýda hyzmat edýär. Rabotaý. Ine şu gün nesip edenden Bagt köşgünde ine toýa geldik. Tüweleme toýa ine şowhunly başladyk. Enşalla sag-aman şowhunly edibem sowarys. Allajan ine toýlar gutly bolsun, ýaşlarymyz bagtly bolsun. Arkadagymyzyň saýasynda, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda hemişe şu Bagt köşgünde ýaşlarymyz toýlaryny tutsun. Hemişe şeýdip toý bolsun Allajan işiňizde üstünlik hyzmatlaram aňry başy söz ýok janyňyz sag bolsun. Sagat altyň ýary batyr. Ýatan. Nirden? Gelýär şu wagt. Janly sesli nesip bolsa ýazgymyz dälken bulam ažuwal. Mähribanlarym resmi youtube kanalyma täzeje bagt aýdymy bolan Ogulbagt gyzymyzyň Ogulbagt gyzymyzda döreden täze aýdymy kän soradyňyz. Şol aýdymy ýüklenendir klip bilen bilelikde. Eger görmek isleseňiz, diňlemek isleseňiz, onda görüp bilersiňiz. Hemmäňize salam mähribanlarym nähili ýagdaýlaryňyz? Dişlerime öň 2 ýyllap demir dakdym gönülenmek üçin. Dişlerim göni. Ine görşüňiz ýaly. Bu günem öňküden galan azajyk gyşyklyklary bar. Ol göze görünýänem däl, ýöne özüme bildirýär. Şonuň üçin ýene täzeden dişime demir dakdyrdym. Ýokarsyna, aşagyna däl. Bulam tiz wagtda düzeler diýdi. Hany göreli. Salamelik mähribanlarymyz ene bize seret gaty suwsadykda bar şu çaýnagyň ýanyna çaý içmäne geldik Aýgül men ene Yssama däl bu gün Halbike. Ýaman gowy Howa salkyn. daraý göräýdä Çaý içesiň gelä. O ýaňy içdik-ä kofe bilen gaýnap dur o Bahar restoranynda çaý içmäne geldiň-de ýörite. Hakyky. Bokal alýaň içine odnorazowy çaý guýýaň-da gaýnap dur ana görüň wakyrdap. Hawa. Gyzlarjan. Diňleýän. Baýramçylyklaryň gutly bolsun. Sag boluň. Allajan mydama şeýdip üçleşip, dörtleşip, gowy tirkeşip, sazandaçylyk, saz çalyp, aýdym aýdyp, halkymyza hezil bermek Allajan ýene kän ýyllar nesip etsin. Şeý diý. Baýramlaryňyzam gutly bolsun. Esasy biziň baýramçylygymyz, şeýdämi? Ämin. Aýdaý, aýdaý, aýdaý. Bir aý, bir agyz, bir çagyz aýdaý. Gutlaýas. Baýramlar gutly bolsun. Hawa. Toýlarymyz toýalaşsyn. Hünär baýramyňyz gutly bolsun. Indi bular mugallym da häzir gutly diýseň hä gidýär başdan aýak bar zatlar aýdyplaý. Şoň üçin Goýanyň nomerisi ýok. Hawa mähribanlarym. Janlaň sag bolun biziňki degişmedir. Men saňa blog etjek bolýanlar. Hemmäňize salam nähili ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy öňki vlogymyzy görüp Agoş eje kaka menem äkidäýiňä diýdi bizem ak ýol bazara onam alyp barýas meşhur dönere Öňki iýip görmedik tagamlarymyzy iýip görmäge. Ýüregiňiz ýaryldymy? Selbiň waýbyny gapyp alyň şu taýda. Bu-da Arzuw täze patony görkezýär. Batýok gylyçlaryny reski sazlaýar. Menem ejem bilen telefon gürleşip otyrkam Agoşa kamera düşürip beräý diýdim. Olam meň nädip düşürişimi senem görkez diýdi. Bulam ine Agoşyň kadrlary. Palaw üsti döner ýasap otyr Batýok. Ýaman süýji. Ýerine baryp iýseň has süýji. Herimiz öz naharymyzy iýsegem bolýar welin agzybirje bolup hemmämiz bir tabakdan iýdik. Indi ikinji naharymyzam dadyp gör diýdi. Ikinji nahar nämedir öýdýäňiz? Bilmediňiz Iskender. Iskander diýilýärmi, Iskender diýilýärmi? Umuman süýji öz ýagyndan, souslaryndan atyşdyrdy. Ine ýene-de bismillah başlady. Üç bolup atakawat edýäs. Ine bulam agoşyň bet kadrlary, ine bulam lawaşa ýaňkyň ýagyny siňdirip, etlerinden urup. Nämedir öýdýäňiz ýogsa-da? Bilmediňiz. Beýti, beýti! Lawaş döner diýersiňiz öýtdüm. Umuman bize noş bolsun, tagamlary beter süýji meşhur döner elleriňize saglyk. Iýenimiz içenimiz bize noş bolsun, sizem sag-aman geliň.